Salam aleyküm. Men Dövran. Salam aleyküm dostlar. Men Dövran. Salam aleyküm. Men Dövran. Salam aleyküm. Men Dövran. Salam aleyküm. Siz bilen men Dövran. Salam aleyküm. Siz bilen men Dövran. Salam aleyküm. Men Dövran. Kovmaya daylanlar. Sizin ağaçlarınız boyunca özüm tanıtmak garda video çekilmiştik. Özüm 97-nji ýyl Marvel aýatynyň Bayram şäherinde doğulan. Men blogger bolmany höweslendim. Habarsyz galmaýyp neşeýini alyp barýar. Ýöne asyl kärim parikmaker. Kalma gel bize derdele Men aslında boş wagtlarym gezmäni, aýlanmany, gitara çalyp aýdym-aýtmany gowurýan. Men şadýan ola. Känsilik bolmany halamy, isläni etmäni gowurýan. Hep mydama gülüp ýaşamany gowurýan. Men aslında baýlyga, zada, gyzygyp ýaşaýan adamdam, rahat, bagtly, isläni edip arkaýyn ýaşamany gowurýan adam. Men gyz näme bolsa halarsyn. Gowsar. Ýene näme düşünürsem. Her kimiň wukusy bar. Ýöne men esasan asylly, uzun boýly, mähirli ýylar bolýar. Biz Media Tema kanalyny, Dünýä kanallar, Türkmen kanallarynyň arasynda lider kanallaryň arasyna saljak bolýar. Dogry, ýaňy başlady. Intek nesip bolsa, sizin goluňyz bilen uly derejelere ters nesip bolsa, niyet etýäs, arzu etýäs. Ýöne kanalymyza hökman agda bol, like basmany unutma. Bizi gollasaňyz biz hem size hökman täzelikleri ýetirip durarys.